keýwany! Waý gyýw kakasy gowumy gyz? Hawa, aýlykdan ýüz dollar artandyr, ýüz dollar ugratdym. Hawa, az görmäň bardy-da dollary galdy gyzara. Waý gyýw goşam ýüz dollar nämemize ýetýä, mazyna berelimi bergileri depder dolup gitdä beýtme. Ýeter şo size, ýeter mazyna ber, bergileri ber. Waý mazyna beres bolyn, sen haýyrdyr gyýw meň ýazýan bolyn, okamadyk saňa bu ödümlenýärler ýokardan okan bolýamyň, hä? Okaýan o kipitiçka seretme, seň internetiň pes, o giç gelýär sms-leň. Gyýw goşam, heleýiň är bola eliň är bolýançaň gaýdaýynmy? Aý, tüh, samsyk diýsäni. Bararyn how, bararyn. Ýok, indi meň özümem Polşa gitjek o, türkde tolk galmada. Polşa gitjek mundan aňyrlykdan, nesip bolsa. Näme? Goşa, kakoý Polşa, sen gideňde çagam gundakda ýatyrdy, okuwa gidip ýör, habaryň barmy? Meň özüm bilerin-eý, bor-eý, sesiň ýaman kesik gelýär, düşünemok meň ses sesiňe. Bor, hany. Gyýw, häzir bar-a şeýle bir wideo çekip barşyn, doňýa diýme. Häzir seni bar-a şeýle bir maskara ederin, TikTokda, Imoda, Instagramda, her ýerde paýlaşaryn. Alýo! Goý. Häzir şeýle bir wideo çekip ugrajakda, seret, ýüzüme öçürmäni öwretjek, häzir çykaryş-a, bäş munçuk. Ba. Türkiye varsam bayağı doyurcuk dedin bana Halı değillik bomboş yatır mani var oğlum baya Urşa giden gelidi, Türkiye giden gelmedi Kayda elmi vaat bunu kıran ne gelinmedi Jaň edýän imodan, ýazýan gelin IQ-dan, Okan bolup ýokardan, galdyň gitdiň ýeri budan. Düşüniň sizem bize, gije girýäňiz düýşe, Dul ýalyk gezip ýörüs wahlar bolduk ärlerimize. Gaýda indi goşam, gujakla meni ogşap, Türkde hezil bermediň, nirä barýarsyň Polşa? Haý, doganyňyz. Alo! Gülüm? Näme? Ha, gülüm, göresiň geldimi? O wideoň how? Edil paýlaşdyryp goýberdim bara gaharymy etip jaň etmedik bolsaň. Bolýa gülüm indiki aý nesip bolsa barýan boldumy? Yes gelýäňmi? Bolýa onda gelende şu Reşide-de baryp geçäý. Tamam. Şu gülüpeklerden alaý. Sewerim seni.